Mongoliýanyň prezidenti Ukna Genhurelsuhun Türkmenistana ilkinji döwlet saparynyň çeklerini ýokary derejeli mertebeli mehman beýik türkmen şahyry we günnäweriň akyllary Magtymly Pragynyň doglan günüň 300 ýyllygyna bagşlanan döwürleriň we sivilizasiýalaryň özara ara baglanşygy, parahatçylygyň we ösüşiň bünyada atly wekilçilikli halkara foruma hormatly mehman hökmüne gatnaşdy. Berent mertebeli mehman üçin paýtagtymyz Aşgabatyň gözel künjekleri bilen tanyşlygy öz içine alýan giňermeli meden maksatnama taýýarlanyldy. Mongoliýanyň prezidenti Ukna Genhurelsuh Magtymly Pragynyň doglan günüň 300 ýyllygyna bagşlanan döwürlüň we sivilizasiýalaryň özara ara baglanşygy, parahatçylygyň we ösüşiň bünyada atly wekilçilikli halkara foruma hormatly mehman hökmüne gatnaşandan soň günüň ikinji ýarmyna belent mertebeli mehman Türkmenistanyň Dowlat Medeniýet Merkeziniň Dowlat muzeýine geldi. Mongoliýanyň başlygyny mähirli garşylanyp, bu ýerde saklanýan gymmatlyklar bilen tanışdyryldy. Muzeýin merkezi binasynyň birinji gatyna garaşsyzlyk bölümi, türkmen halysyna bagşlanan we wagtlaryň sergi bölümleri, ikinji gatyna gadymy döwür taryhy, Marguş, Parfi we iki sana orta asyrlaryň taryhyna degişli bölümler yerleşdirilen. Belent mertebeli Mongol mehmanna bular barada görüň berilip, bölümler bilen içgin tanışdyryldy. Türkmenistanyň çeklerindäki ilki durmuş ýaşaýyş jemgyýetiniň döwürleri ýürüte taýýarlanan foto suratlaryň maglumatlaryň üstü bilen görkezildi. Goňurtepeden tapylan tapynlar daşdan, mermerden, bürünçden, kümüşden, keramikadan usatlyk bilen ýasalan önümler mehmanlarda uly täsir galyrdy. Günorta Türkmenistanyň çeklerine gadymiyetde kuwwatly döwletleriň biri bolan Parfiýa döwletiniň dören ýeri hasaplanýan köni we täze Nosoy galalaryndan tapylan täsin tapynlar toplamy mehmanlaryň önsüni özüne çekdi. Orta asyrlaryň taryhyna degişli bölümlerim mehmanlarda uly täsir galyrdy.